Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşyda baky tarap ýurmazdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmekdäşiz. Garaşyda baky tarap Türkmenistan döwletinde hormatly prezident bilen parasatly ýurbaşlygyna alınıp barlayan işleri bir karar döwletinde baky täýärlik döwrüne münasip ýürelger bilen üstünlikle başlany. Munyň şeýrdigini hepden dowamynda wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 15 noýabrda hormatly prezident Watan Habarlary Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatarlarynyň har hukuk goraýjydarlaryň bir näçe ministrlikleriň podoklyň düzümleriň ýolbaşlarynyň Aşgabat şäheriniň häkiminiň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Onda döwlet durmuşyny değişli bir näçe möhüm meseleler garaldy. Döwlet başlarmady maslahatynyň gün tertibini yglan edip, Türkmenistan parakatçylygyň onyşmagyň watany şygar bilen geçýän ýubiley ýylynyň jemlenmegini az wagtyň galanlygyny şu döwürde bir näçe wajyp şäherleriň şol sany halkara ähmiýetli forumlaryň meýilleşdirilen belli. Hemde olaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçüne edilmeligini çekdi. İş maslahatyna gatnaşjylar gün tertibine meseleler boýunça hatabat berdiler. Hormatly prezident Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýtük kararnamalary bilen iki gedek ikrarlaryň hemişelik betaraplyk derejesini, parakatçylyk söýjülük, hoşniýetli goňşuluk we netijeli hyzmatdaşlyk gölgelerini esaslanýan daşary siýasaty ýergiderli durmuşa geçirýän Türkmenistanyň sebit hemde eklemumy derejede parakatçylygy, howpsuzlygy we durnuklugy putulandyrmak, durnukly ösüş maksatlaryny ýetmek babatda işçiň orun eýelýändigini bellädi. Şonuň bilen maňlykda döwlet başlarymyz şany sene münasibetli geçiriljek halkara maslahatynyň ähmiýetini bu formy we umumyň ähli bayramçylyk çäherlerini ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezident Türkmenistanyň awraýly halkara düzümleriniň biri bolan ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen netijeli gatnaşyklaryň ösürilmegine möhüm ähmiýet berýändigini aýtdy. Ýurdumyz ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyny agda döwletleriň arasynda durly ugurlar boýunça özara bekfetli gatnaşyklaryň ösürilmegine esasy ugur edinýär. Şeýlede Türkmenistan bu guramanyň dünýä geňişligini eýleýän ornunyň putrandyrma uguruny zerur tagalalar edýär. Döwlet başlarymyz paýtatymyzda geçiriljek ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitiniň we onuň çäklerini meýilleşdirilen halkara çäherleriň döwletara gatnaşyklaryny hemde eklemumy bekfetlere laýyk gelýän köp taraply hyzmatdaşlygyň mundan beýlegim ösürilmegine münasip goşunt boljakdygyny anam bildirdi. We bu halkara çäheresine hemme taraplyň taýýarlyk görmek boýunça anyk tawşyryklar berdi. Milli liderimiz soňky ýyllarda ýurdumyzda gaýtadan işleýän pudoň okuny ösürilýändigini, eksport uğurlu önümçülüğün arttyrylýanyny belledi. Döwlet başlarymyz ýakyn günlerde halkara ähmiýetli möhüm şäheriniň geçirmeginiň meýilleşdirilendigini belläp, şolara hemme taraplyň taýýarlyk görmegiň mehmanhana toplamynyň we onuň daşda urugyň arasyçylygyny hemde awadançylygynyň üpçüne edilmeginiň zerurdygyny nokdady. Milli liderimiz ara gatnaşyk internet we beýleki degişli hyzmatlaryň degişli derejede ýoly goýulmalygyny we bu ugro degişli meseleleň hemişe üns merkezine saklanmalygyny tapşyrdy. Hormatly prezident ýurdumyzyň durmuşynyň uly ähmiýete ýa bolan şu ýylyň ahyrynça çenli geçiriljek wakalar bilen baglanşykly meseleleň ählisini öz wagtyny çözmäge oýlanşykly hemde toplumlaryň çemileşmegiň zerurdygyny nokdady. Täze 2022-nji ýyly garşylamak barda aýdylanyny bolsa dürli şäherleri şol sany paýtatymyzyň baş arşasyna däp bolan ışıklary ýakmak dawrasyny hemde welaýatlarda şeýle şäherleri synat ustadlarynyň çykyşlaryny, gyzykly sahna oýunlaryny we şadlyk şowkuny dawrlary öz üçin alýan medeni maksatnamasyny jikmejik işläp düzmek zerurdur. Mundan başgada manymaz moýlçeler razy gepleşikler taýýarlamaga girişmeliler. Iň esasy bolsa, ýaş nesilleriň bayramçylyk çäherlerini guramak meselelerine möhüm üns bermeliler diýip milli liderimiz belledi. Hormatly prezident feredilen meseleleň wajypdygyny, ýubiley ýylyny ýokary görkezler bilen tamamlamak hemde täze 2022-nji ýyly münasip garşylamak üçin öňde durýan wezipeniň üstünlikli çözülmeligini ýene bir gedek nokdady. 16 noýabrda hormatly prezident Watan Habarlary Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nowatdaky meclisini geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meselelerini hemde käbir resmi namalaryny tasdamalaryny garaldy. Döwlet başlarymyz meclisiň gün tertibini geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mehmet Waset berdi. Ol ýurdumyzyň milli kanunçylygyny hasam kämilleşdirmek boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Hormatly prezident ýurdumyzyň kadrlaşdyrjy hukuk binýadyny putulandyrmak boýunça geçirilýän işleriň ören wajypdygyny nokdady. Şol binýat bolsa döwletimiziň durmuş ykdysady üçin wajyp wezipeleri hemde halkara hukuk tejribesiniň umumy kabul edilen kadrlaryny nazara almak arkaly berkidilýär. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornamatar Babaýew ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän toplumlaryň işler barada maglumat berdi. Döwlet başlarymyz halk maslahatynyň Milli Geňeşiniň meclisi bilen bilelikde öňde duran wezipeler üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen ylmy taýdan esaslandyrylan döwlet strategiýasyny amala aşyrmagyň möhümdigini belledi. Soňra gün tertibine ähmiýetler boýunça hasabatlar dinlenildi. Hormatly prezidentimiň ýol başçylygyna amala aşyrylýan çäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyetimiň durnuk ösüşiniň üpçüne edilýändigi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenildi.
Hormat prezidentimiň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň keskitlenen işleriň dolu ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli uğurlardaky ötüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sağlaşyk ýokary netijeler üçindir diýip hormat prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenmegi ötüşi ykdysadyýetimizi öňe düşürlik adanmagy mümkinçilik berýär. Şunukda nazardan bizim her bir işimiz üstünlüklüğün esasyny düzmeldir. Milli liderimiz meýilleşdirilen şäherleriň häzirki döwrüň ruhuny kyvap gelmeginiň wajypdygyny ünçekdi. Mälim bolşýaly watanymyzyň gülläp etmegi we halkymyzyň awadançylygy barda galady, giň meşhurly oňyň özgörtmeler siýasatynyň maşyny başlaýjy döwlet başlarymyzyň hemişe ünüs merkezinde durýar. Şol özgörtmeleriň üstünlükli durmuşy geçirmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gadandy. Hemde geljege ynamly garaýar. Ýubiley ýylyna garaşdy watanymyz göz öňüne tutulan maksatnamalara laýyklykda üstünlükli ösmeginde dowam edýär. Bizim öňümizde şu ýyl gadanan ösüş depkinimiz saklap galmak hemde geljek ýylda onu hasam artdyrmak wezipesi durýar. Şoňa görä şu ýyl gowy netijeler bilen üstünlükli jemlemek hemde täze 2022-nji ýyly gowy netijeler bilen garşylamak möhümdir. Ýakyn günlerde ýurdumyzda geçiriljek möhüm halkara çäherleriň ýokary guramaçylygynyň üpçüne edilmeligini hormat prezidentimiz aýtdy. Mejlisde döwlet durmuşyny değişli başga da bir näçe meseleler garaly. Hemde ykdysadyýetimiziň pudoklaryny ösdürmäge gönükdirilen şöýgütler kabul edildi. 17-nji noýabrda hormat prezidentimiz Watan Habarlary ahali welaýatynyň babyda ýakan etrawynyň çägine urulan täze dokma toplamynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Mälim bolşýaly babyda ýakan etrawynyň täze dokma toplamynyň gurulşygyny hormat prezidentimiň 2018-nji ýylyň maý aýyna kabul edilen kararyna laýyklykda başlandy. Bu toplam Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2018-nji 2024-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasynyň çäklerini guruldy. Hormat prezidentimiň dikuşory täze toplamyň ýanyna meýdança gondy. Bu ýere ýygnananlar milli liderimizi ul ruh welentlik bilen garşyladylar. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Dokmaçylar medeni merkeziniň folklor etnografiýa tantoporynyň aýdymçylarynyň hoş wada çykyşlary we joşgulu tanfary dawaranyň şowkuny artdyrdy. Hormat prezidentimiz ajaýyp çykyşlar üçin synodu satlaryna minnetdarlyk bildirip, toporyň ýolbaşçy Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparow bilen söhbetdeş boldy. Döwlet başlarymyz söhbetdeşligiň dowamyny häzirki döwürde ähli uğurlarda bolşýaly medenet we synot ulgamyny täzeçil usullaryň, häzirki zaman tehnologiýalaryň işçiň ornaşdyrylmagynyň berurdugyny belläp, täze saat eserleri we tanyslar dördürünni döwrüp tehnologiýalarda netijeli peýdalanmalygyny ünçekdi. Türkmen halkynyň ruhy mirasynyň baýlaşdyrylmagyna, dowly derejeli dörejçilik bilen meşgullanmak üçin ähli şertleriniň dördürme uğruna ýadysyz ala edýän üçin milli liderimize hoşallyk beýan edildi. Watanymyzyň dürli kunjoklaryna gurulýan milli ykdysadyýetimiziň geljegi uly bolan eksport uğurly pudoklarynyň ýokary tehnologiýaly kärhanlary, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny kemde dünýä bileşigi bilen utgoşukly gatnaşyklar ulgamyny işçiň goşulýanlygynyň aýdyň beýanlary. Hormat prezidentimiz çäre gatnaşyklara ýüzlenip, berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni garaşdyrdy. Beýtarap watanymyzda beýik işleriň bitirilýänligini, durmuşyň ähli ulgamlaryny düýp özgörtmeleriň üstünlükli amal aşyrylýanlygyny we ýokary netijeleriň gazanylýanlygyny belledi. Babyda ýakan etrafynda da ýyllyk önümçil kuwaty 5000 tonna iňçi süýümli pahtany gaýtadan işlemäge mümkinçilik berýän täze dokma toplamy dawraly ýagdaýda açylyp ulanma berilýär. Bu bolsa garaşdyrlyk eýamynyň düýbünden täzeden dördülip milli ykdysadyýetimiziň esas türleriniň birine urulan Dokma Senatynyň ul ötüşleri beslenýänligini ýene bir gezek aýdyň görkezýär diýip hormat prezidentimiz aýtdy. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmaň watan şygarasynda geçýän şu ýylda ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylygy münasibetli onlarça döwrüp desgalar ulanma berildi. Bu ajaýyp üstünlükler, taryhy sepkitler bagtyar halkymyzyň awadan kimde eşiretli durmuşda ýaşamagyny üçin etjek belent maksatlary gönükdirilendir diýip döwlet başlarymyz sizin dowam etdi. Hormat prezidentimiz hemmeleri ahali welaýatynyň babyda ýakan etrawyny ýer önümçilik ýarhanlarynyň biri bolan, häzirki zaman inkämel enjamlary bilen üçin edilen täze dokma toplamynyň işe girdilmegi bilen tüýsürekden mutludy. Soňra online çykyşlar guruldy. Ilki bilen Şwitsariýanyň Reator kompaniýasynyň enjamlary bu ulgamlar boýunça işe toporlaryny ýolbaşçy çykyş edip, ahali welaýatynyň babyda ýakan etrawyny täze dokma toplamynyň açylyş dawrasyna gatnaşjylary iň gowy arzuwlaryny beýan etmek mümkinçiligine şatdygyny aýtdy. İşe babyda ýakan etrawyny dokma kärhanasynyň önümleriniň dünýä bazarlaryna uly islegden peýdalanjakdygyny anam bildirip, toplamyň kompaniýanyň enjamlary bilen üçin edilen hakyna ýürüýte guwanamanyň gowşurulýanyny eglan etdi. Soňra Belgiýanyň Epicanol kompaniýasynyň direktory ahali welaýatynyň babyda ýakan etrawyna gurulan täze dokma toplamynyň açylyş dawrasyna gatnaşmagynyň özü üçin uly mertebedigini nykdady. İşe täze dokma toplamynyň kompaniýanyň degişli guwanamasynyň gowşurulanyny eglan etdi.
Soňra Türkiýanyň Alberg halkara teknik gözegçilik we güwäleniriş kampaniýasynyň daşary ýurt boýunça dolanýarysy, ahal welaýatynyň Babadaýhan etrafyndaky dokma toplumynyň açylyşyna gatnaşmak mümkinçiligine şatlygyny belläp, Türkmenistanyň garaşlyk ýyllar içinde ägerdül ykdysady ötüşe eýe bolanyny, dünýäniň iri kampaniýalarynyň enjamlary bilen enjamlaşdyrylan dokma sinaat kärhanlarynyň işe girdilýändigini nokdady. Durmuşa geçirilen ägerdül işleriň netijesinde Türkmenistanyň dokma sinaty bütün dünýäde ikrar edilip, ýokary syraglar hemde güwanamalary eýe boldy. Şonuň bilen maglykda kampaniýanyň wekili Babadaýhan etrafyndaky dokma toplumyny ISO 45001 hemde ISO 10002 hil güwanamalaryny goşurmagyň özü üçin uly hormatlygyny bellädi. Soňra Germaniýadaky Hohenstein dokma barlyk institutynyň güwanamalaşdyryş bölüminiň inженери Sewit garaşlyk ýyllar içinde Türkmenistanyň ykdysadytyny ägerdül üstünlikleriň gazanlandygyny, dürli dokma önümleriniň önümçiligi boýunça bir näçe kärhanlaryň we toplumlaryň gurulyp ulanmaga berilendигini nokdady. Babadaýhan dokma toplumy Germaniýanyň Manfors kompaniýasynyň güwanamasyny we gurumalaryň hemde kärhanlaryň hil management ulgamynyň ISO 9001 güwanamasyny, jemgyýet jogapkärçiligi management ulgamynyň SA 8000 güwanamasyny, şeýle-de Ekotech standart güwanamasyna munasip boldy. Munyň özü toplumyň önümleriniň ýokary ekologiýa talaplaryny we dünýä ölçeglerine laýyk gelýändigini aňladýar. Şunuň ýaly Babadaýhan dokma toplumyny önümçiligiň üstünlik tapgyryna howpsuzlyk we ziýanly himik maddalaryň ýokdugyny tasdiklaýan Ekotech standart güwanamasynyň gowşurulýandygyny eglan etdi we kärhananyň öz işini üstünlikle alyp barjakdygyny anam bildirdi. Şeýle-de täze dokma toplumyny Monforzet kompaniýasynyň güwanamasy gowşuruldy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň köpçüliklerini habar berişdirişçileriň ýolbaşlaryny we wekillerini ýüzlenip täze toplumyň milli ykdysadytynyň kuwatlanmagyny, eksport mümkinçilikleriniň artmagyna möhüm orun eýiljekdigini, täze taryhy ýamda ýerine ýetirilýän işleriň uly ähmiýeti eýdigini bellidi. Täze toplum bina etmek yerli guruluşçylara tawşyrly. Olar giň meşhurly we halkara ähmiýetli tasdimalaryň ýerine ýetirilmegine ören jogapkärçilikli we toplumlaryň esasy çemeleşýärler diýip milli liderimiz bellidi. Döwlet başlarymyz täze taryhy ýamda amal aşyrylýan işleriň asyrlara barbar ähmiýetini nykdap, köpçüliklerin habar berişdirişçilerini durmuşa geçirilýän ägerdül özgertmeleriň munasip derejede beýan edilmeginiň möhümdigini öňçekdi. Özünün teknik hemde teknologik üçünçüligi, şonuň ýalan bu ýerde gurulanan awtomatlaşdyrylan täze önümçilik ulgamy netijesinde bu kärhana ahal welaýatyny iň döwrüwap dokma kärhanlarynyň birini gurulur. Häzirki döwrüň iri we döwrüwap kärhanlarynyň biri bolan Babadaýhan dokma toplumy 4 san önümçilik birligini özüne jemleýär. Umum bakaty 151 milyon 800 000 Amerikan dollar bolan täze toplumyň düzümini ýüplük, boýo, tikinçilik hemde mata fabriklary ýerýär. Tutýan meýdan 20 hektar bolan döwrüwap kärhana işler talabalaýky ýol goýmak üçin önümçilik binalaryndan başga 2 gatly idara binasy, dürli ammarlar, transformator bekedi, ustahana we ýangyn howpsuzlyk desgalary bar. Bu ýerde paxta süýümini gaýtadan işlemekden başlap, ahyrky önümi öndürmäge çelli ähli teknologik tapgyrlaryny guramak gödüňine tutuldy. Hemde toplum ýüplük, dokma, boýo we tikin fabriklaryny özüne jemleýär. Bu milli ykdysadytymyzda ösdürmeň pudugy giň meşhurlerde diversifikasiýalaşdyrmagy, sevitler senagy taýdan ösdürmäge, ýerlerdäki tebigy serişleri dogry ulanmagy gönükdirilen strategiýany durmuşa geçirmekde nowatdaky möhüm ädim boldy. Ýurdumyzda milli ykdysadytymyzyň ötüşine uly itergi berjek iri desgalar izgiderli gurulýar. Şonuň ýalam täze döwrüwap kärhanlarynda desgalar bolsa, eri diýarymyzyň ötüşleriň ak ýoly bilen öňe barýandygynyň, ykdysat taýdan kuwatly döwleti öwürlýändiginiň aýdyň misallar. Garaşdyry ýurdumyzda durmuş ykdysatyny ösdürmeň kabul edilen döwlet we milli maksatnamalaryny dokma senatyny ösdürmek boýunça da giň meşhurly şäherler gödüňine tutulýar. Podo ösdürmäge köp meşhurdy maýy goýumlar gönükdirilýär. Bereketli Türkmen topragynyň gymmatly baýlygy, halkymyzyň altyna deňeýän milli guwanjy bolan ak paxtamyz inni dollugyny öz ýurdumyzda gaýtadan işlenip, şondan ilatyň ösen isleglerini kanagatlandyrýan ýokary hilli, köp görnüşli taýýar önümler öndürilýär. Ekologiýa taýdan arasynda bu haritler dünýä bazarlaryna da uly islegden peýdalanýar. Ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny artyrmagy munasip goşunt goşok bu toplumda dünýäniň Şwitsariýa, Ýaponiýa, Belgiýa, Italiýa, Germaniýa we Türkiýa ýurtlarynyň öňdewarjy kompaniýalarynyň iň kämil enjamlary ornaşdyryldy. Toplum ýylda 3300 tonna ýokary hili ýüplük, 20 milyon iňe 4 metr durly görnüşli şofanna, 18 milyon metr boýalan mata hemde 3 milyon 500 000 sany taýýar tikin önümlerini öndürmäge niýetlenendir. Täze kärhananyň önümleri içerki bazarda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutmak bilen köp meşhurda serişleri tygyşytlamagy mümkinçilik berer.
Şunun bilen birlikde özümizden artýan taýýar önümleri beýleki döwletlerde iýermäge şertlerdir. Bu bolsa pudoň eksport mümkinçiligini, gelip gowşýan maliýe serýetçilerini artdyrmaga uly goşunt goşar. Döwrwap toplumyň işe girdilmegi bilen ýurdumyzda 1150 sany täze iş ornuny dörer. Bu bolsa goleýdaky etraplardyr şäherleriň ilatyny iş bilen üpçün etmekde, adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmakda uly ähmiýete edir. Soňra hormat prezidentimiz ýürüýti bellenlen ýerde ýagynyrylan seriýin sinadi, onda dokma pudogynyň kärhanlarynyň şol sany täze toplumyň taýýar önümleriniň giň görnüşleri ýerleşdirildi. Munyň özü häzirki döwürde ýurdumyzyň dokma senatynyň innowasion usullary işçiň ulan markaly ötüşiň täze belentliklerine çykandygyny aňladýar. Soňra döwlet başlanmady hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygarlyk ýazdy. Şanly waka münasibetli hormat prezidentimiz dokma toplumynyň işgärleriniň adynyň ajaýyp haly sowut berildi. Gaýtadan işleýän kuwatly senatyň dördülmegi Türkmenistanyň dünýäniň iri dokma öňürçileriniň kataryna münasip orun eýlemegine ýardam berdi. Halytlariň ýokary hil derejesine münasip bolmagy ýurdumyzyň awraýyny hasam belende götürdi. Bu ýerde döwlet başlanmady dokma toplumyna täze awtobuslaryň, ýeňil awtologyň kimde ýük awtologynyň açarlaryny goşurdy. Toplumyň işgärleri hormat prezidentimiz işlemek üçin ähli şertler dördülen döwrwap dokma önümçiliginiň işe girdilmegi münasibetli tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Hemde diýarymyzyň awadançylygynyň bekbidini ak ýürekden zähmet çekçekdiklerini ananyrdylar. Gaýtadan işleýän senatyň täze diskasynyň ulanmagy berilmegi dokma pudogynyň ötüş strategiýasyny durmuşa geçirmegi, onu ötüşiň täze belentligine çykarmagyň, ýokary hil görkezlerine laýyk gelýän, ýokary hili we bätişik okuyply önümleri köpeltmeň hatabyny alýan girdejiler artdyrmak ugrundaky nowatdaky möhüm ädime urly. 18 noýabrda hormat prezidentimiz Watan Habarlary Demirgazyk ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumuny sanly ulga markaly çykyş etdi. Koreýa Respublikasynyň prezidentini hemde bir näçe döwletleriň başçylarynyň gatnaşmagyna geçirilen ýokary derejeli forumyň gün tertibine häzirki döwrüň anyk ýagdaýlar bilen maglykda we geljekden uralyp Ýewraziýa hyzmatdaşlygynyň möhüm meselelleri ýerdildi. Hormat prezidentimiz Watan Habarlary Koreýa Respublikasynyň prezidenti Moon Jae-ini hemde duşu gatnaşjylary ýüzlenip, gurumçylary gutlaw sözler bilen ýüzlenmäge dördülen mümkinçiligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde Demirgazyk ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumna gatnaşjylaryň ählisine üstünlükli işlemegi ardy etdi. Milli liderimiz öz çykyşyny äklimi parakaçylygyň, awadançylygyň ötüşiň bekbitlerine kybap gelýän sewit we dünýä derejesindäki netijeli gatnaşyklar ösdürmek meselelerini beýtarap Türkmenistanyň işçiň hemde oňuýyn başlangyçlary ýörülgesini tasdiklady. Döwlet başçylygy Türkmenistanyň bu forumy Ýewraziýada ykdysady hyzmatdaşlygyň strategik ugurlaryny aralyp maslahatlaşmak we ösdürmek üçin möhüm halkara binýat hökümini feredýänligini, şeýle Koreýa Respublikasy bilen üstünlükli özara bekbitli iki taraplyň we köp taraplyň ykdysady hyzmatdaşlygyň dowam hökümini garaýanlygyny bellädi. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly häzirki döwrüň hakykaty pandemiýa garşy bilelikde görüşmek hemde onuň ýaýramagy sebäpli ýüze çykan ýarama durmuş ykdysady, insanperwer netijelerini azaltmak wezipetini öňe çykarýar. Netijelik taraplyň we halkara hyzmatdaşlyk ösdürmek meselelerini berýän işçiň gollagy, äklimi gün tertibiniň möhüm wezipelerini çözgüdini işläp taýýarlamak boýunça umumy tagalary birleşdirmek işini eýleýän netijeli ýörülgesi üçin Türkmenistanyň prezidentine hoşallyk bildirildi. Şeýle şol gün hormat prezidentimiz Watan Habarlary Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Çingizogly Japparow kabul etdi. Duşuň dowamyny ýokary derejede gazanlan alanlaşyklar durmuşa geçirmek babatda iki taraplyň özara gatnaşyklar meseleleriniň ileri tutulýan ugurlary boýunça pikir alşyldy. Şunyň bilen maglykda ähli ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin uly kuwatyň bardygy bellenildi. İki taraplyň hemde köp taraplyň görnüşde awraýyl halkara gurumalaryň we düzümleriň çäklerini üstünlükli uralýan döwlet gatnaşyklar ösdürmek ýokary depkinini aýratyn ünsürli. Duşuň marşyny iki goňşy döwletiň çäk taýdan ýerleşişiniň ýük daşymaň amatly gowry ýer we deňiz ýollaryny, olaryň halkara ulaw düzümine goşulşmagyny üçin edýän iklimara ulaw üstaşyr geçirgelerini döretmek boýunça taslamalary durmuşa geçirmekde tagalary netijeli birleşdirmek üçin oňoýly şertlere döredýänligini ünsürli. Energetik ulgamy aral maslahatlaşylan esasy meselelerin biri boldy. 19 noýabrda hormat prezidentimiz Watan Habarlary köp ugurly işewurlyk merkezde garagum atelynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. BDSG Türkmen paýtagtynyň ýene-de bir ajaýyp günjeklerini birini urly. Meýlim bolşýaly köp ugurly işewurlyk merkezde garagum mehmanhanasynyň gurulşygyny 2018-nji ýylyň sentýabrynda bagdalgy berildi. Döwlet başçylygynyn başyny başlan täzeçil strategiýasynyň durmuşa geçirmegi netijesinde ak mermerli Aşgabat okgunly ösýän hemde ýaşamak üçin has oňoýly döwrwap şäheriniň köp ugurly nusgasyny özüne jemleýär.
Her ýyl paýtatymyzyň ajaýyp binagarlyk toplumynyň üstü täze täfin binalar we desgalar bilen ýetirilýär. Olar berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň aýdyň nyşanlary bolup durýar. Garaşda hemişelik beýtarap Türkmenistanyň paragatçylyk söýjülükli oňyn daşary syýasy ury, onuň çäk taýdan amatly Ewraziýa we iklimara gatnaw ýollarynyň strategik çatyrgyna ýerleşmegi ýurdumyzyň hemde sewit we halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar dilen merkezi hökümini baş şäherimiziň awraýyny barha belinde galdyrýar. Gadymy döwürlerde beýik ýüpek ýolunyň möhüm merkezine ýerleşen edil watanymyz häzirki wagtda bu meşhur ýoly täze taryhy ýagdaýlarda gaýtadan dikeltmek işine gatnaşýar. Hormatly prezidentimiz ýygnananlara ýüzlenip dünýäniň dost soňluk ýollarynyň bugün beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolan garaşly Türkmenistana udaýanygyny ňytdy. Sebäbi hoşniýetli siýasat alyp barýan beýtarap watanymyz eklimi paragatçylygyň, awadançylygyň ötüşiň bähwidini sewit hemde halkara gatnaşyklaryny ýygyderli östirýär. Türkmenistan paragatçylygyň manaşman watan diýilip yglan edilen ýylda Mehrwan halkymyz dünýä bileşigi bilen bilelikde ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllygyny giňden belläp geçdi. Bu möhüm senäniň merdan halkymyzyň 30 ýylyň dowamyna geçen şöhratly ýoluny düýpli gözaýlamagy, onuň netijelerini jemlemäge mümkinçilik dördün möhüm ähmiýetli waka bolanlygy aýratyn bellenmäge münasipdir. Milli liderimiziň belleşi ýaly şu ýylyň dowamyny dawraly ýagdaýda açylyp ulanma berýän binalardyr desgalar, bagtyar halkymyzyň eşiretli hemde awadan durmuşda ýaşamagyny gönükdirlendir. Akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň mert çykar mihmana güler ýüz bilen ýen parasatly sözlerine ýerip, halkymyza mahsus bolan mihman söýürlügiň, dostlugyň, hoşniýetliň hemde paragatçylygyň mekanik hökümini giňden tanalýan berqarar döwletimizde gelýän mihmanlar garşylajak ýene bir döwür wap mihmanhana toplumyny açyp ulanma berýär. Döwlet garaşlymyzyň 30 ýyllyk şanly ýubileyiniň bellenýän ýylyna ulanma berilýän täze mihmanhana uly toýmyza münasip sowatdyr. Merjen paýtatymyzyň gözelligini hasam artdyrjak ýene-de bir ajaýyp binadyr. Munyň özi ýurdumyzda şu ýyl ulanma berilýän 70-nji ýeri desgadyr. Munyň özi biziň garaşda hemişelik beýtarap watanymyzyň ähli adamlaryň bagtyarlygyny üpçün etmegi, hemme zatdan ileri tutýan insanperwer döwletdiginiň ýene bir aýdyň suwtnamasydyr. Şoňa görä bu wakalar Mehrwan halkymyzyň iň täze taryhynyň sinenamasyny altyn harplar bilen ýazylar diýip hormatly prezidentimiz nyktady. Her bir desganyň taslamasy düzülenini, onu gözüňde tutulýan binalaryň ata-babalarymyzyň irki döwürlerden gelýän milli binagarlyk diýipleriniň häzirki zamanyň öňde barjy tejribesi bilen utgaşmagyna, ýurdumyzyň tebigy gözellikler bilen saglyşyk bolmagyna aýratyn möhüm ähmiýet berilýär. Bu mihmanhana Garagum atelyli watanyrly, onuň daş keşfiniň hem öz bolşly Garagum sehramyzyň altyn sow alanlarynyň gözelligini ýatladýanlygy bu taslamada şol talabyň doly berjä edileniň nurkudýar. Milli liderimiz Şahir Berdinader Hudaýnazarowyň goşky setirlerini mysal getirdi. Şahiryň aýdýaly, "Hatar kerwen ötün, günasyny ýaýylyp ýatyn. Bu Garagum atly watan gowa çöller hydyrlydyr." Ýokarda bellenşi ýaly täze atelyň içki hemde daşky bedegi ata-babalarymyzyň binagarlyk we dürüjlük diýiplerini özüne jemleýär. Şonuň bilen malykda döwlet başlanymyz munyň şu ýerde düşlejek adamlara mihmansyr halkymyzyň ruhy meden aýratynlyklary diýip suwlar bilen ýakynan tanışmagy oňat mümkinçilik berjekdigini anamyllardy. Biziň halkymyzda gelen döwlet diýen ajaýyp ýakyn bar. Şeýle parasatly sözler türkmeniň miýdemez gownaçyklyk we döwletlik diýiplerine urly. Şonuň bilen malykda milli liderimiz bu täze Garagum mihmanhanasynyň hem dünýäniň durly ýurtlaryndan gözel paýtatymyza gelýän mihmanlara şu diýiplere laýyklykda ýokary derejede hyzmat etjekdigini anamyllardy. Ýygnananlaryň şowkunly el çarpışmalary aslynda hormatly prezidentimiz toý bagyny kesdi. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni Ak şäherimiz Aşgabat we onuň ýanyşky şäherlerim gül-gülwarlygy, bagy bostanlygy beslenýär. Halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkezine öwürlen gözel paýtatymyz depkinli ösýän. Ähli wagtda dünýä nusgulyk häzirki zaman şäherine urulýar. Halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmekde, işe urluk gatnaşyklaryny östirmekde möhüm orny eljek bu mihmanhanada hyzmatyň häzirki zaman ösen talaplaryna laýyk gelýän şertler dördüldi. 7 gatdan ibarat umum meýdany 6,8 hektar bolan bu ajaýyp mihmanhanada ýokary derejeli mihmanlar kabul etmek, olaryň rahat diň jalmagy, dürli şäherleri geçirmek üçin ähli mümkinçilikler bar. Mihman otoglarynyň 87-sinde de gelýän adamlary türkmen mihmansyörligi bilen garşylamagy we hyzmat etmäge ähli şertler gözüňde tutuldy. Dünýä ölçeglerine laýyk gelýän atella mihmanlara amatly iş we diňjal şertlerini öğretmek üçin 8 sany iş urluk merkezi, agoy şekline urulan 500 orluk toý zaly, 150 orluk restoran, mejlisler we maslahatlar zallary,
Durlu haritler ködürleyen dükkanlar var. Mundan başga da binanyň düzüminde mihmanhananyň idara otoglary, bank hyzmatlaryny edýän bölümçe ýerleşýär. Aziýanyň hakyky merjeni bolan Aşgabat işegurlyk we siýahatçylyk merkezine urulyp, daşary ýurt mihmanlaryň barha köpüsini özüne çekýär. Şeýlelikde garawy mihmanförlügiň, dostlugyň we hoşniýetli goňşulugyň aýdyň nyşanyna uwrulmalydyr. Bularyň ählisi bolsa türkmen halkynyň gadym döwürlerden bäri şan şöhrata eýe bolan käfetlerdir. Hormat prezident bilen tagamlaryň durly görnüşlerini öz üçin alýan restoranyň tagamlarynyň sany bilen gyzyklanyp, türkmen aşhanasynyň tagamlaryna üns çekdi. Çünki milli tagamlar halkymyzyň medeniýetiniň aýrylmaz böle bolup durýar. Hemde onuň baý taryhy we durmuş ýolguları bilen berk baglanşyklydyr. Asırlaryň jümmüşinden göz başlayan bu tagamlar taýýarlamaň däpleri aýuly saklanypdyr. Hemde nesilden nesile geçirilipdir. Watan Habarlary bilen O.Hojaniyazow köçetiniň çatyrynyň ýanyna paýtatymyň halkara howa menziliniň golaýyna urulan täze mihmanhana işegurlyk toplumy özüniň täsin keşif bilen tapawutlanýar. Onu binagerlik ulgamyndaky öňdewarjy ýolgular milli binagerligiň iň gowy däpleri bilen fazlaşyk utkuşýar. Ataýyň ady bilen fazlaşykda onuň binagerligini we bedegini Türkmenistanyň täsin tebii gymmatlyklarynyň biri bolan giň garagym sehrasynyň onuň ajaýyp ýerleriniň keşfi öz beýany tapdy. Öz aralaryna fazlaşykly birleşdirilen toplumyň merkezi hemde onuň gapdanyny iki binanyň keşfi çäge tolkunlaryny ýadyna salýar. Binagerlik toplumynyň üstüne ýetiren agoý bolsa milli keşfiýatla diýär. Garagym sehrasynyň çägeleriniň altyn sow rengi ataýyň bedeýän vitrajlaryna da öz beýany tapdy. Köp uğurlu işegurlyk merkezde garagym ataýy özüniň täsin bedegi, innowasion inженер tehnik şöýgütleri bilen haýran galarýar. Onuň gurulşygyny we timarlamak işlerini ýokary hili serişdiler. Şol sanyna granit, mermer we beýlekler ulanly. Olar seçip almakda bu serişdileriň ulanış kätetnamalary, hususan berkligi, ygtybarlygy, ekologiýa talaplaryna laýyk gelýänligi hemde Türkmenistanyň tebii howa şertleri göz öňüne tutulýar. Şonuň bilen bir hatarda toplumyň ýokary seismik durnuklugy üçindirli. Döwlet başçylygymyz mihmanhana işegurlyk toplum bilen tanışlygy tamamlap, hormatly mihmanlaryň kitabyna ýadygarlyk ýazdy. Hormat prezident bilen şanly waka münasibetli ajaýyp hal sowat berildi. Soňra bu ýerde hormat prezident bilen Watan Renaissance Holding Türk kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Iljy kabul etdi. Döwlet başçylygymyz ýurdumyzyň daşary ýurtly hyzmatdaşlary şol fany Türkiýeli işegur toporlaryň wekilleri bilen netijeli gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny bellädi. Köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň dowamyna durly ulgamlarda bilelikde işlemeň üstünlükli tejribesi toplandy. Soňra döwlet başçylygymyz ministrler kabinetiniň başlygynyň O.Hojaniyazow toplumyna göz üçürgediýän ornmatary hemde Renaissance Holding Türk kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Iljiň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistana suw taşyýytlaýjy tehnologiýalar ulanmak, O.Hojaniyazow önümlerini öňdürilýän möçberlerini artdyrmak, suw süýjüdüji deskalaryň gurulşygyny ilmiň öňdewarjy gadananlaryny netijeli ulanmak boýunça öňde goýulan wezipler üstünlükli çözmekde Türkiýeli hyzmatdaşlaryň gatnaşmagy bilen baglanşyk meseleler aral maslahatlaşyldy. Soňra iş maslahaty ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatary Pürçeýekowyň gatnaşmagyna dowam etdirildi. Onu Türkmenistana täze elektrik stansiýalaryny gurmagy hemde bu orada bilelikdäki işleri amala aşyrmaga değişli meseleler aral maslahatlaşyldy. Berlinşýaly Renaissance Holding kompaniýasy Ýaponiýaly hyzmatdaşlar bilen bilelikde Mar welaýatyny Mar karbamid zawodynyň Ahyl welaýatyny tebigi gazdan benzin öndürýän kärhananyň Lewap welaýatynyň çärji etrawyny Sewitde deň taý bolmadyk elektrik stansiýasynyň gurulşygynyň taýdamalaryny durmuşa geçirmäge gatnaşdy. Eşegur milli liderimiz Türk kompaniýasynyň ýurdumyza amala aşyrýan işleri bardy hatabat berip, Türkmenistanyň elektrik energetika pudugyny ösdürmek we döwürwaplaşdyrmak boýunça taýdamalar durmuşa geçirmäge taýýardygyny ykdydy. Watanymyzyň ýüregi bolan Aşgabat bugun döretmeň we özgörtmeň ata-baba däplerine erilip gurulýan ýaşaýjylar üçin, oňa gelýän mihmanlar üçin ýakly amatlyklary bolan şäher kökümini ötüşüň täze belentliklerine tarap önemli öňe barýar. Döwlet başçylygymyz binadan çykyp, köp uğurlu işegurlyk merkezde garagym ataýyna sowat hökümini täze awtolawlaryň açarlaryny oşurdy. Soňra milli liderimiz täze deskanyň açylma münasibetli berilen toý sadakatyna gatnaşdy. Öz bolşy bedegi bilen tapawutlanýan toý dawarlar üçin niýetlenen jaýda köpçülikden şäherler guramak hemde sınowat ustaatlarynyň çykyşlary üçin ähli mümkinçilikleriň döredelendigini bellemek gerek. Bu ýerde garagym sehrasy ýaly giňden giň düşelen desterhanyň üstünde türkmen topragyna bitýän we ekologiýa taýdan
hastalygy, ýokumlyk bilen dünýä meşhur bolan dürli önümler görkezildi. Ahlakly daýkanlaryň netijeli zähmeti bilen ösdirilip ýeşdirilen gök, bakçy we miwe önümleri özüne çekijilik bilen haýran galdyrdy. Döwlet başçylarynyň ýergiderli aladysy netijesinde daýkanlarymyza hemme tarapdan gollaw berilýär. Sadaka gatnaşlara mehrwan halkymyzyň gadymdan gelýän däplerini kimde tagam taýýarlamak babatda iň täze tehnologiýalaryň sağlaşygy esasyna taýýarlanan milli tagamlar ködüredildi. Sadaka tamamlanan soň hormat prezidentimiz ýygnananlary köp uğurlu işgörlük merkezli Garogum atelynyň açylmagy bilen ýene bir gede kutlady we hemmeler bilen mehirli hoşlaşyp bu ýerden uğrady. 20 noýabrda hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky Olimpiya şäherçigine bolup, adaty endigine ýerip, seker bilen erki beden terbiýe maşgyklaryny ýerine ýetirdi we eňneşler bilen sportyň durly görnüşleri bilen meşgulandy. Häzirki döwürde ýurdumyzda milli liderimiziň ýolbaşçylygyny parahatçylyk hemde halklaryň arasyndaky dostlugyň, äklimi murawaçlygyň we awadançylygyň bekfidine dörejlik gatnaşyklary, şeýlede sagdyn durmuş ýolgusynyn berkarar edilmegine öňürtürilen ýolguları möhüm ähmiýet berilýär. Sagdyn durmuş ýolgusynyň tarapdary döwlet başçylarymyz asyrly başlangyçlar bilen ähli watandaşlarymyza, odaly bilen ýaşlara şahsy görüldü görkezýär. Milli liderimiz sport toplumyny oturdulan injamlaryň bir näçetini beden terbiýe maşgyklaryny ýerine ýetirdi. Beden terbiýe maşgyklaryny berja etmek, sportyň durly görnüşleri bilen ýergiderli meşgulanmak insan bedeniniň taplanmagyny, saglygyny berkidilmegini şertlendirýär. Döwlet başçylarynyň belleşi ýaly sport enjamlarynyň her biriniň öz bolşy aýratyny bolup, olar bedeniň taplanmagyna bolşy ýaly adamyň saglygynyň berkidilmegine de aýratyn ähmiýetliler. Sport enjamlaryny berja edilen maşgyklaryň kada boýunça dörs ýerine ýetirilmeginiň insan saglygy üçin peýdasy ýokary bolýar. Milli liderimiz beden terbiýe we sport başlyklaryny ýerine ýetirmek bilen ýurdumyzyň tutuş ilatynyň aýratyny ösüp gelýän ýaş nesilleriň köpçülik bilen beden terbiýe sagaldyş hereketine işçiň çekilmegini esasy uğradynyň. Munyň özü adamlaryň saglygyny berkitmek bilen bir hatarda, olaryň asyrly işleri, dörüjülük we zähmet üstünliklerine bolan gazaklanmalarynyň artmagyny şertlendirýär. Şeýlede döwlet başçylarynyň belleşi ýaly sagdyn durmuş ýolguları adamlary asyrly işleri ruhlandyrýar. Soňra hormat prezidentimiz ýurdumyzda beden terbiýe sagaldyş hereketini ýokary netijeli sport ösdürmek bilen baglanşykly meselelerin ähmiýetligine üns çekip, bu urda alınıp barýan işleri döwrüwap derejede dowam etmeligini, ilat köpçüliginiň aýratynam ýaşlaryň köpçülik bilen beden terbiýe we sport bilen işçiň meşgulanma urnu, wirur mümkinçilikleriň öpçün edilmeligini belledi. Häzirki döwürde sagdyn durmuş ýolgularyny işçiňleşdirmek, insan saglygyny berkitmek, şol sana ýurdumyzyň ähli kunjoklaryny ýokary ekologiýa ýagdaýyny öpçün etmek meseleleri häzirki döwrüň möhüm wezipeleriniň biri bolup durýar. İşçiň durmuş ýolgusynyň sportyň durly görnüşleri bilen meşgulanma arkaly sagdynlygy putulandyrmagyň işçiň tarapdary bolan döwlet başçylarynyň taglalaryny netijesinde sport ähli ýaşdaky we durly hünärli adamlary birleşdirýän möhüm guraly urly. Hepden möhüm wakalary, hormat prezidentimizin ýylyurt bekfit özgörtmeleriniň rowaşanýanyny, watanymyzyň ähli wagtda ýokary depkinlerde ösýäniňi näşkär etdi. Berkarar döwrütimiziň bagy täýärliklerini milli gymmatlyklamazy senetçilik hünäriniň önümlerini öwrenmek hem geljek nesillere miras galdyrymak boýunça ulum meçhurly işler durmuşa geçirilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dürli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge giň mümkinçilikler berýär. Bu wagtda dutar ýasamaklyk senedi ýaly öz ähmiýetini ýitirmärýän senetçilik işleriniň önümleri bellenmäge degişdir. Bölümleri öz ähmiýetinden başga-da türkmen senetkarlarynyň hünär usatlyklaryny açyp görkezýär. Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary diýip desulary egneşikler bolýar. Gadymy halkymyzy öldürýän sunul eserlerini diňe bara daşky görünüşi däl, eýsem tebiýat bilen aýrylmaz baglanşykly döretip durýar. Munyň şeýledine durly görnüşli aýdymsal guralaryny kimem beýleki önümlerini ýokary hil derejesinde öňürilmeginiň köp ýyllyk tejribesi şaýatlygy diýip daşudur aytına zähmet çekýän durly görnüşli sag guralaryny tutanama dutar gyjak ýaly guralary ýasaýan usalaryň işleri ýürütip bellenmäge degişdir. Toý bayramynyň bede bolan dutar gyjak ýaly önümlerini nusgaly görnüşlerini ustatlarça taýýarlaýan senetkarlyň işleri bu wagtda nusgalarlykdyr. Ýurdumyň ähli ýerlerine bolşary daşudur aytına da ata-babalarymyzdan beden miras galan bu ajaýyp sag guralaryny ýasamak bilen meşgullanýan tejribeli usalaryň bir näçesi bar. Belli bolşary dutar halkymyzyň iň gadymy sag guralarynyň biri bolup durýar.
Hormatly prezident bilen halipa şäherlik ýoluna uly üns bermegi, zekiyine başylan hatarlaryň barha artmagyny üçin diýär. Güneşi diýärmiň bedew waty üsüşleriniň waspyny ýitirýän medeni çykyşlarda dutar saglyklaly ulanýar. Bu bolsa asarlaryň dowamyny türkmeniň hemraty bolan dutaryň häzirki wagtda gadyr gymmatynyň egsilmeýänini görkezýär. Şoň üçin hem dutar ýasaýan ustalary ila tarapynda uly hormat goýulýar. Olary milli saglyklalamada hem milli medeniýetimizde şeýle sunugatymyzda uly sarp goýan hormatly prezident da tüy sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen parasaty ýol başlygyna diýärmizde daşky goşu goramak oňa tebigi baýlyklaryny aýap saklamak hem rejeli peýdalanmak boýunça beýmeşhur işler durmuşa geçirilýär. Balkan welaýatynyň Hadar döwlet tebigi gorahanasynyň hünärmenleri tebigatymyzy gorap saklamakda, ony rejeli peýdalanmakda hem almy esasa baýlaşdyrmakda tutan ýerli işleri alyp barýarlar. Hadar deňizi özüniň ören baý hem köp türlü ösümlik we haýwanat dünýäsinden haýran galýar. Hadaryň baý mineral çeşmeleriniň mekanydygy, ýalyda deňiz suwunyň howasynyň ösümlikleriniň bejeriş parçaklaryda beýleki hemiki birleşmeleriniň hatda ösümlik we haýwanat dünýäsiniň gözellikleriniň insan saglygyny, ekologiýa awdançylygyny gorap saklamakda bahasyz gymmatlygyny bellemek gerek. Olma maglumatlaryň tasdiqlamagyna görä Hadaryň haýwanat dünýäsi köp türlü bolup, olardan öňürgörleň 420-den goragy, ýerde suwda ýaşaýanlaryň 29-y, balyklaryň jemi 101 görnüşe hasabalandyr. Balyklaryň 48-siniň Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilenligi bellälikdir. Deňziň suw giňişliklerini hemde kenar ýakalaryna dürli ösümliklerini 400-den gorak görnüşde duş gelýär. Olaryň 41-si serek duş gelýän suw oturyň, 5-si güllü suw oturyň sanawyna girýär. Gorahanyň öňlürýäne möhüm güdip bilen biren bu ýerlerden uçup geçýän şeride gyşlamagy galýan guşlary almy taýdany öwrenmekden hem gorap saklamakdan ibaratdyr. Demir gadakdan gyşlamagy gelýän suw guşlarynyň aňyrtyna bärsine göz etmeýän toplumy gorahanyň suw giňişligine elim oşary öwüşgünni çaýýar. Dürli guşlaryň millionlarça tanan gyşlama üçin deňziň türkmen kenaryny saýlap alýan bu sonurjydyr. Netijede guşlary her ýylyň bir neçe aýyny gorahanyň ýyly ýumşak howa guşawyndan hem bol iýmit gorlarynyň peýdalanýarlar. Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen guşlaryň 70 götürmen goragynyň hutşy gorahanyň şäklaryny duş gelýänligi nygtalmagy münasipdir. Ol guşlaryň arasynda sakarbalyk, ördek, gülügüne renkli gyzyl injik dil wagtlanýan guşlary şeride gowlaryň dürli görnüşlerini synamak bolýar. Hormatly prezident we Hadaryň ekologiýa awdançylygyny gorap saklamak bilen baglanşykly halkary gurumlary hem dünýä ýurtlarynyň netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny aýdyrly ösürmek bilen baglanşykly gymmatly başlanýşlary öňe sürýär. Gahrmanlar hadamydan tebigat goýmakda durmuşa geçirýän tutumlary bolsa, Hadar döwlet tebigi gorahanasynyň agdyr işgärlerini täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Hormatly şerhäder ortaga ýaşamyzy hepden dowamyna garaşlayan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gulot tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik edýärler. Hormatly dinleýärler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň akrap döwri noýabr aýynyň 22-sine tamamlanýar we noýabr aýynyň 23-inden garaş döwri başlanýar. Mehriban adamlar, geliňiz bolsa noýabr aýynyň 22-sinden noýabr aýynyň 28-ine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Ýani geljek hepdeniň ortasyny ýurdumyzyň çägine demrat gunatardan çyl howa akynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýatlaryny azkem ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň hepdeniň ahyryna peselmegine garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ortasyny azkem ýagşy ýagar. Gün ortagyna gordan demrat gunatlary ogruny ötgedýän tezligi sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymalyň sümügini hem-de howanyň temperaturasynyň gejelerini 2 gradus sowukdan 5-10 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 16-20 gradus, welaýatyň kenarly etraplaryny 10-15 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahly welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ortasyny azkem ýagşy ýagar. Gün ortagyna gordan demrat gunatlary ogruny ötgedýän tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymalyň sümügini hem-de howanyň temperaturasynyň gejelerini 2 gradus sowukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 9-14 gradusdan 20 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ortasyny azkem ýagşy ýagar. Gün gordan demrat gunatlary ogruny ötgedýän tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymalyň sümügini hem-de howanyň temperaturasynyň
Gecelerine 3 gradus soğukdan 2-7 gradus aralığına mayıl, gündüzlerine 10-15 gradusdan 21 gradus çenli mayıl olmagy garaşylýar. Diýär Lap welaýatyna ütkap duran bulutly hawa bol, hepden ortasynda azkem ýagşy ýagar. Günogordan demirat kunatara orun ötgeden tezlik sekundda 5-10-dan 17-16 metr etýän şymal öňsüňmegini hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus soğukdan 1-6 gradus aralygynda mayıl, gündüzlerine 8-13 gradusdan 20 gradus çenli mayıl olmagy garaşylýar. Ýurdumyz aşağı welaýatyna ütkap duran bulutly hawa bol, hepden ortasynda azkem ýagşy ýagar. Gün ortagyna gordan demirat kunatara orun ötgeden tezlik sekundda 5-10-dan 9-14 metr etýän şymal öňsüňmegini hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradus soğukdan 5 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 4-9 gradusdan 16 gradus çenli mayıl olmagy garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bol, hepden ortasynda azkem ýagşy ýagar. Gün ortagyna gordan demirat kunatara orun ötgeden tezlik sekundda 6-8-den 10-13 metr etýän şymal öňsüňmegini hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 0-2 gradusdan 7 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 17-13 gradusdan 18 gradus çenli mayıl olmagy garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 22-sinde magnit gaýdasynyň gowşak ýagdaýda saklanyny garaşylýar. Mähriban adamlar, siz noýabr aýynyň 22-sinden noýabr aýynyň 28-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Ediz watandaşlar, göz pasyna günüň dowamyna hawanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlehem häzirki wagtda hawada tozan bölüjikleriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk-berjä etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň Watan Habarlary peşiňiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär. Ähli şoňda ne bolsa halkyň behbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa bolun, edidileşer.